ýuwsam ýa-da sabunlap elim ýuwýan şobada. Her gün päk suwdan temizlik alýan, şoň üçin sagdyn ösýän ulalýan. Bar çağalary edýär narzu, dost bolar saglyk. Ýuw, eliňi ýuw. Ýuwunýar bar zat, onda saglyk bar. Säher çygyny otlar ýuwunýar. Pişejek turup, gerip penjesin, şeýle ihlasly ýuwunýar basym. Ýagyş her mahal seçenni dürün, ýuwunýa asman, ýuwunýa ýerem. Ýuwunmagy men diýseň halaýan, ejem okşaya, temizce balam. Ýuwunmak saglyk, ýuwunmak bar zat. Sagaman ýaşaň, şeýdip ker pursat.